Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan Kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyber. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we akylykly hormat bilen we ýa-da ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşdyrlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny gorumagy, adamyň we raýatyň hukuklaryny, azatlyklaryny hormatlamagy hemde gorumagy, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we gorumagy, ähli güýjümi we ukymy, türkmen halkynyň agdy berligini, onuň parahat durmuşyny gorumak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaly. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýär. Men size 10-njy video habary bilen ýüzlenýärim. Sebebi men buny polisiýa bölümi, şäher prokuratury, şäher häkimlik, vilayet häkimlik, Mar vilayet prokuraturasy we Türkmenistanyň baş prokuraturasy mejbur edýärler. Menen Verba Selbekhutur diýen 9 ýyl bäri aýdanlarymyň hemmesini garaşsyz we objektiv derňe geçirilmedi. Mundan azal bilim we tip udogyny garaşsyz hünärmenleriň gatnaşmagy bilen garaşsyz derňe geçirmek haýyş bilen sizin bilen habarlaşdym. 9 ýyl azap, ýygyrlama, men haýsy jenaýat etdendigim aýdym. Bu jenaýatlar üçin kim jogap berer? Gal bersedi bu aýratyny ýagdaýda hemme ýerinde beýkanun işten çykarylan müňlerçe işçiler bar. Günäkärler hiç kil jogapkärçilik çekmeýärler. Bugünler meniň ýa çürük ulgamyň peýdasy bolýarlar. Şeýlelik bilen 2015-nji ýylda mardaky 5-nji mekdep namasyz işgärleri bu mekdepde umuman Türkmenistanyň bilim ulgamynyň namasyz ýolbaşçylaryň buýruklaryny ýerine ýetirip goldaw we maddi paýdan gazanmak üçin işçen çykarylmagyň üçin şert döretdiler. Kaziýetleri, prokuraturlara, Baş prokuratura, Adalet ministrleriň we şuňa men ýüz tutsam da hemmeler ılalaşagy görä resmi jogap berdiler. Meni hemme ýerde günäkärlediler. Kanun ýerde hukuk goraýjy edarlaryň özleri adam hukuklaryny bossa we jogapkärçilik çekmese kaziýetiň işini garamazlyk üçin ehlizade etdiler. Şondan bäri şu güne çenli maňa kadyly işlemäge ruhsat bermeýärler. Kerädimde gözöwçülük etdiler. Namasyz hukuk goraýjy edarlaryň işgärleri kanunlaryň çäginde hereket etmese, haýsy kanunlar hakda gürleşip biler. Olar özlerini tanatmaýarlar, adlaryny, derejelerini bermeýärler, almaýarlar. Habarnamalar, talonlary bermeýärler. Arzalara jogap bermeýärler, ýygylaryny beýarlar, hemme zady esasyz günäkärleýärler. Bu faktlar tasdik dämi? Bilgeçliğin pozulmak, resmi namları giyirmek, yalan maglumatlar, düze düşler, hakikatlaryň ýoýulmagy peýdalary almak we üçünji taraplaryň bähwidi üçin günäkärleriň hemmesini jogapkärçiligi çekilmediler. Soň agzyny ýapmak üçin Mary şäheriniň polisiýa zulüm we basyş edýär. Şu neçel mektepde 3 ýyl işlemek we 7 ýyl ýygyrlama näme üçin hukuk goraýjy edarlaryň we işgärleriň kanunlary diňe maňa garşy işleýär. Beýlekleri bilen baglanyşykly kemçilikleri tapmagy we jogapkärçilikden gaçmagy synanýarlar. Polisiýa bölümi, prokuratura, häkimlikleri işleýän zadyny edip bilen hususy dukanlarmy? Polisiýa jaňydymda men özümden çykarmagy synanýarlar. Anamuradow ýagyşyny atmagy beden taýdan ziýan ýetirdi. Signal geçirildi. Ýöne bu iş Anamuradow özüne berildi we hakykati ýok etmek
ve yoymak bilen gyzyklanýan adam näme üçin demir ýol meňziliniň taýyçy işlerlerde can çarayıp saçmaga hiç esasy almazdan kaziýeti iyi berýärler. Bu işi değişli, ähli materialları ve günäkarlary ýok etdiler. Faktlar ýoýuldy. Düşündürüş berilmeýär. Sebäbi ahirinde hemmeler cezalandyrar. Hormatly prezident, anyk çäreler görüň, adalaty dikeldin, ähli ýüz tutmalarmy ýokarlandyryn. Öz çıkışlarınızda korrupsiýa garşy görüşüň esas meselelerden aýtdyňyz. İşçiler dogruçyly işlemeli. Ýöne hakykatdan dogruçyly işgärler ezilýär. İşlemäge ruhsat berilmeýär. Sebäbi bu meniň pikirimçe korrupsiýa garşy görüşde hereketsizlikdir. Serdar Berdimuhamedov, şümideniň ýurtdaky adalatyň, şümideniň halkyň arda şikaýatyna garaýyşyň, men öz ardamda Milli Hukukçylyk Komitetiniň işgärleriniň etdiýän bihaýaçylykly hereketleri barada, olaryň etdiýän jinaýatları barada ýazdym. Meniň 2006-njy ýylda berdiňizde ýumurlan jaýyma derek häkimlik tarapyndan goýulan 54-nji nowatyma şu neçeli jaý berilmeýändigini, şol jaýyň berilmegini haýyş edipdi arda ýazdym. Häkimlik tarapyndan 54-nji beli bilen nowaty alynan jaý nowatym 20 ýylyň içinde ýetmedimi? Siz özüňizde barýan ardalara jogap bermege özüňizi borçly hasaplamaýan bolsaňyz, onda biz elbetde sosial ulgamaryň üstü bilen arda halymyzy aýdyp durmaly bolar. Goý siz ony isleseňiz diňleň, islemeseňiz diňlemäň. Siz ortak öýlen meseleleri çözmek barada alad edeňiz ok. Siziň garşyňyzda gürlen adamlary ýok etmeli, öldürmeli. Siz näçe gaýlar dökdiňiz? Orsiýetden, Türkiýeden, siziň edeninize däl diýip gürlen aktivistleri, blogerleri tutup getirip ýoguna ýandyňyz. Ýurdun içinde näçe adamlar ýok etdiňiz, gan dökdiňiz. Indi ýurt duruşyna gan döküşlige urildi. Sosial olganlarda çykyş edip, halkyň kynçylyklaryny, öz kynçylyklaryny aýtmak bilen Aşgabatdan Urmurat Halmurady, Hitrovkaly Didar siz ýok etdiňiz. Egerde siz aýdylýan kemçiliklere göz ýumman, kemçilikleri düzeltmeň uğruna çykan bolsaňyz, bu gan döküşükler bolmazdy. Siz orta çykyp bilen onlar adamlar ýok etseňiz, olar ýüzler sowulyp dörýärler. Olar daşary ýurtlarda dörýär, olar ýurdun içinde dörýär. Emma halkyň etinden ötüp tüňüne ýeten soň halkyny gürlemege başlady. Newagyň taýat etrafyndan tökmediň pidasy bolup, gynamalara tezewar edilen oglanyň çeken jebirje palar baradaky hökmetini dinlediňizmi? Egerde sizde adam gany bar bolsa, şu zatlaryň öňüne alardyňyz. Türkmenistanda edilen bir kanunçylyklar, ýylyň çeken jebirje palary taçsal olganlaryň bilen indi dünýäye ýaýrady. Siz bütün dünýä maskara boldyňyz. Emma siz ony özüňizde arnamyz bileňiz ok. Siz halkyň problemlaryny çözmek islemän, o problemler gürleyen adamları öldürmeli, ýok etmeli. Diňe şo maksat bilen ýatyp durýarsyňyz. Şeýleň 3 fevralynda Türkiýanyň telewizionyasynda işleýän bagyrly ýyldaşymyz türkmen oglan Serdar Berdimuhamedov taňa ýüzlenip çykyş etdi. Ol ýyldaşymyz senden ýaşam bolsa, ol seniň alyp barýan siýasatyň barada, seniň etmeli işleriň barada dogry pikirlerini aýtdy. Egerde siz öz ýalňyşyňyza göz aýlamak isleseňiz, size şol oglanyň çykyşan ýeterli. Ondan da saran size türlü tarapdan maslahatlar berilip dur. Türlü tarapdan daşary ýurtlarda, ýurdun içinde ýyldaşlarymyz gan aglap taňa arzyny ýetirjek bolýarlar. Emma size olaryň maslahatlary, ýylatyň arzyhaly şu neçeli ýeten ok. Siz nähil arkaýny ýakyp durup bilýärsiňiz. Ahriman arkada, kakımın muğonim ol, işler ecemin olsa ön hocalıkçı olup, 6-4 yılı kemale getirip, arasında halal yakmet çekmiyor, bu yaşam yolunda aldamalığı, ümit nasihat verip, dünyadan öptüyorum. Bir küçük doğanın 6 karnı öye mirak düşer olup, 6 götürlerden maşgala durmuş vurup, 2-13 yılı kemale verip, ağzıyla maşgala olup, ediler arkadan halal yakmet çekmiyor, bu aldamalık diyen devlet adam için diyen, şıkarlarından uğralıp, yaşap, yortalı, 2020 yılın Gençer ayın 27'sinde 28'sinde geçilen diyecekti. 6 yılın yokluğundan peydalanıp, maşgaladı tırlağı ödülüp, boğu öldürüp, 28'sinde İyil'den gelen polisiye, hukuk, bilerinin işgârleri, öyde seçenli işler geçirenlerine tırlağını tekenin için öldürmek, bu öyün bir kapsının